Durun ýar, jöwher çyrag, Boýnum jennet hyrydara, Eý hyrydara, hyrydara. Jahan aşyk şu diýara, Gül dek bakyp lebabyma. Eý jahan aşyk şu diýara, Gül dek bakyp lebabyma. Mömin bagşy golda sazym, Aýdymym ganatym, şöhratym şanym. Mömin bagşy golda sazym, Aýdymym ganatym, şöhratym şanym. Howandarym, arkadagym, Nurun saçsyn lebabyma. Howandarym, arkadagym, Nurun saçsyn lebabyma. Nurun saçsyn lebabyma. Nurun saçsyn lebabyma. Bilmem uklaýa bilmem Saýraýan tülüň derdinden. Bilbilem uklaýa bilmem Saýraýan tülüň derdinden. Sen şahsynem, men şahsywar, Garybyňdan gül istiwar, Ýada salsam agzym suwar, Dudakda balyň derdinden. Ýada salsam agzym suwar, Dudakda balyň derdinden. Yer açsın canlı illerim, Açılsın bakı yollarım. Nazikdir ince dillerin, Sallanan kolun derdinden. Nazikdir ince dillerin, Sallanan kolun derdinden. Armağanım öpüp uçmadım, Elinden şarap içmedim. Ölünçem sağına geçmedim, Bir yırtık tulum derdinden. Ölünçem sağına geçmedim, Bir yırtık culum derdinden. Çağırsam asla gelmezsen, Gelende oynap gülmezsen, Ne oldu halım bilmezsen, Kemine kulum derdinden. Ne oldu halım bilmezsen, Kemine kulum derdinden. Kemine kulum derdinden. Kemine kulum derdinden. Göreşe başlaň göreşe. Ha, Tahir gelip mikrofonu alyp gitmelimişim bäri gelip. Göreşiň baş beki böl Tahir. Gelip mikrofonu alyp gidin. Bol otyr. Indi mana göreşe başlajak bolup otyrys. Ýaş pälwanlar. Hemmäňize biliňize kuwwat bersin. Menem sizler ýaly wagty göreş tutýatym. Oba, sizler ýaly wagty menem zor pälwantym. Soň Amandan, Aman Astakowdan ýykylyp göreşi goýdum menem, ýoldaşlar. Hemmäňize jan saglyk arzuw edýäs, pälwanlara güýç kuwwat bersin, mana mikrofony berýäs, toý açyp bersin, toý bekewül. Tahyr çagyr Tahyr. Tahyr işi Tahyr. Mähriban myhmanlar. Indi bolsa hormatly myhmanlar şu göreş dabaramyza başlaýarys. Mömin aga. Ýoldaşlar, häzir şu pälwanlara Işan babamyz hem söz berýär. Işan babamyz bir pata bersinler Işan baba. Işan diýr. Ketde ba, ketde pälwan. Başga Işan baba. Ha bol. Ketde uly mikrorayonuna gelen Işan diýr bar, Işan. Işan baba gelin bir. Ha bir göreşe başlap bersin oğlum. Hormatly adamlar, Bagtyýar inim şoň sesini göterip goýardy. Aslan gelmesen Işan babadan bir dua alaýyn. Hormatly adamlar, hormatly bagşylar. Hormat edýänsiňiz. Ertir 9-dan bäri aýdym-saz bolup dur. Hudaýjan sizleriňiziň, sizleriň ýagşy günleriňize, toýlaryňyza gelip aýdym-saz etmek bizlere hem nesip etsin. Mana bu ýadan Ýaňy doganym gelen, Ýaňy. Ýaňy baglar ýaňy geldi, handan han. Emrahgul Adylowyň ogly Babagul eke. Babahan dogan gelen, Babahan dogan Artyk Atajanowyň şägirdi. Halypamyz Gurban aga, Gurban Kamil. Gurban Kamil diýip, Kamiljan Atanyýaz bu aýdymlaryny bizler rubab çalyp ýören wagty bul adam toýlar geçiren adam. Ýaraş agam bar. Möminjan indi istinli şägirdisiz, Bagmyrat eke. Aslan bagşy, Aslan doganym Özbekistanda, Türkmenistanda hemme jaýda ady belli bolan bagşy. Alty dogan, Ýaraş aga. Annaberdiniň hakyky şägirdi şu, Alty bagşy. Aslanjan geliň. Bir işan babadan bitte dua alaýlyk. Allajan hemmeňizden minnetdar men. Şu hormat edip geldiňiz. Başga mömin bagşylar barmy? Haýsy bardy? Ha, Begenç, hany daýraçylar, daýraçylar. Sizleriňem Hudaýjan mana ýagşy günleriňizde hyzmat edeliz. Şu gün biziň agtygyň toýunda gelip hyzmat etdiňizler, bizi hormat etdiňiz. Huda sizleri hormat etsin, nesip bolsa ýagşy günleriňizde, toýlaryňyzda baryp aýdym-saz etmek hemmämize nesip etsin. Häzir Täjigistandan gelip, häzir Köýtendag etrabynda ýaşap ýören Işan babamyz bar. Şu Işan babamyzdan bir dualamyz, pata alýas. Soň yzy Tahyr bir görüş berjek diýýär. Bunam sowarys nesip bolsa. Allajan hemmäňiziň öýüňizde ýagşy günler bolsun. Ýagşy günlerde toýlarda aýdym aýdalyň. Hany Işan baba bitte dua beriň. Hürmetli toýa gelýän eziz myhmanlar, Hudaýtagala toýuňyz gutly bolsun, artyklaryňyz sepdi bolsun, başga toýlarda hem şu garyndaş agaýynlar hamma gatnaş nesip etsin. Mana bu günki toýumyzda hyzmat edýän sanatkarlaryň hemmesini öýlerinde toýlar bolsun, el arasynda abraýlaryňyz bundan-da belent bolsun. Maýly toýa. Rawmin. Hudawandam desin, Muhammet ummatym desin, Türk çaryar dostum desin. Huda afatdan, külfatdan, tuhmatdan, kelayotgan balolardan asrasin. Qarilarga iymon bersin, yigitlarga umr, befarzandga farzand, bedavlatga davlat, bemorlarga shifo bersin. Safarda yurganlarni safari bexatar bo'lsin. To'ylaringiz to'yga ulassin, hamisha to'ylarga ko'rishaylik, hammani to'yga nasib etsin. Allohu akbar. Sag boluň. Serpaýlar mährek bolsun. Indi bolsa hormatly myhmanlar, Gudrat aga, Gudrat daýy. Indi toýumyzyň gyzgalaňly ýeri aýdym-sazdan soň göreş dabramyza başlanýar. Göreşiň ýolbaşçylaryna Tahyr, Tahyr Gözel Goran ähli şu toýda güýçli-güýçli pälwanlary şu ýere çagyrýarys. Al şir özüň ýylan. Al şir ýykylsyn. Ýene gaýsyn tutýar. Şuňa barmy adam? Çık çık. Sen tutacak şuňa. Sen bu, bundan sonra bundan sonra. Elleş. Elleş. İkiň bar, bir üçü bana. Ya oğlum Tutun. Han. Koyver. Yerde boğulaşmada yaşa. Çaktığımızı böldürmen yerde boğulaş. Bırak açayım. Ver yok bakalım. Man üç bana. Bana yağlı koy bana. Koyacağım son. Ah yağlı. Ne? Kim tuttu şuna? Sen, sen, sen Cemal. Sen sonrakini. Bana bana şu belki tuttur yağmur kayıp tuttur. Kimi? Çık ha görüş bana gelin çık ha. Yok mu adam? Şiraz sen kıran çık bana şuna çıkın da bana şuna. Çıkacak mı? He, tutacak mı? Özün gör. Çıkma. He, bilmesen. Bir yağlık bir mana çürüksün var. Ey iki mana dayı mana. Kette bağlı. Geçildim diye. Tamam çıkarın hemen. Anakondan. Ayağındaki çıkar. Anakondan çıkar. Tamam. Ha yine de oğlan çık ver ha. Çık yana. Sen otur bırak. Başka başka oğlan. he. Ha yeke dede otu dara. Şöyle el koy verme. Girme öz varman girme. Öz barsın öz barınsın. Öz bar öz bar. Al koy ver. Bir Emrah Nur, bir Didar Nur, buruştan ikisi. Hadi gel, hadi. Aynı boşama. Nereden götünü sokup götürüyor ola. Nereden can? Bolanok, bolanok. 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 Korkma, tutmaz. Çal boldy, açyk boldy. Çağırlara bolýar ya. Çağlardan göwün var, çağlar bolýar. Ýene gök. Bekle. Koluna koy ver. Eli koy verdin eli. Getirmen girme. Tartıp tartıp. Gitti değil mi? Yok kalanay. Abi yegen yaxşı tutar, şunu tutmalı. Qaysi? Bilmiyor da. Acık narak şu yerde al. Acık. Ha bu da. Kolunu dondurma yağlı katı kaldı. Yok oğlum az çıkır. Ay, Çıkmıyorlar ha. Yavuz. Mevcek. Kim tutacak şu ulan? Şirali. Çık. Çıkın kaysın tutsanız da. Şirali. Koy versin. Nerede ulaşmalı da? Başka oğlan he. Zamok, давай zamok. Koy ver. Başka kaysın tutacak? Ha, başka oğlanlar çıkar ha. Çıkın. Ben şu oğlanı Çıkın kaysın tutacak? Tutacak mı? Ya ne yaptı? Ya dene karap çık. Şu cümlenin o çıkar acıma o. Çere çür ketdi. Çere çür ketdi. Boldu koy ver. Manat bir ya. Ha boldu. Давай, tutun. Ha, Şirali. Şunu ikisini mi? Tutacak mı ha sen? Tutayım. Tutacak mı? Kamil çarşıya bağ mı? O taze palvan geldi. Taze palvan. Ha! Koy ver. Ayrıl. Ha, boldan çık. Ayrıl ayrıl aslında. Ha şu ikisini koyar dayı. Hayır, Давай, devam. hayır. Durma, durma. Didar ila kol didar. Давай. Bırak çık. Daha başka olan yine iki sana. Şu Ver name gel. iyi men diyen özüne Bana, name ben. yeten pahalan kaysın. Çıkın. Ya, ma şu Var mı? Pul koydu. Bana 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 bana. Ya dur dur. Ya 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 ya. Ket tapı şundan ziyad ket tapı almam. 250 manat pul verecek. Ana gidelim. Dur. Ya niye handan bul bul şundan. Senin kıran oturun. Çet çet çıkarmazsan ne oldu? Kızı handan giyin şaka. Ya dur abi. Ben ölçüm. Eyni şıgı, eyni şıgı. Giyin şaka giyin. Giyin. Kaç, kara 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 şirar kara. 250 goýjak. Bu adyma sürme. Golunu. Adyma sürme. Likir edip ýank ýere oňarmaly. Etmese men niye koyuyorsun ha men? Etmese näme diýin? Zor toý bolýar da. Zor toý bolýar. Daway. Haberlekim. Ha indi sen. Açık katı gördüm ben. Yaş oğullar emmesen. Tahir o tutacak der diye. Tana tutma. Yakup tut şira seni. Ha Yakup. Sen daha Koya. Koy yerde Ayrıl ayr. Kanarma yerde kanarma. Ne çıkacak? Ayrıl ayrıl ayrıl. Hey. Tahir o tutma. Ana Yusuf alayım de yüzüme. Şira lan tomba ver. Hadi davay indi. Koy ver. Dur karartın bir kırağı alsın. Ay, taşları taşları bırak. Güç orada Yalın ardına al. Ne? Pulunu al. Yalın oradan al. Yalın oradan git. Bir paket daha koy. Bar saydın ha. Sen kimi tutacak bir şeyler? Ee koy yerlere tutma. Kıra çıkın. Tut değil tutman başla. Bomba Ver, bomba. yalını ver gel. Yalın oradan al. Bomba. Bana nesip etsin. Elleş elleş. Hey, tana tutsun buraya alır. Çıkma. Tut. Yeni iki manat buraya al. Давай. Ay. Kaytar öldü. Ha. Hadi canım. Kıra çıkın. Hadi canım. Hadi. Давай. Hadi. Halal yıkıyorum halal. Hadi canım. Hop. Hiç neme yok. Yine. Bol bol bol. Tahir. Hop. Gel hadi. Şuna kaç tutacak? Barbadan. Barbadan. Tutacak mı? Tutuyor Tutacak ne mi? Kaç tutacak? Adın hemen? Orta aile aile. Genç. Hani Kemal Palan oğlan? Hani Kemal Palan? Allah Kemal Palan. Hani? Olmayacak, olmayacak. Hani baba kan var baba kan. Oturacak mı orada? Adam ya o kıra oturalım sen. Ha? Dört nasıl yağla? Ne var yattı? Vur çarkıdı. Vur at. Boldy. Ma. Gasparyan bastırdıňyz arasynda. Ziyonlar doşur patyňyzlar özem. Çık. Çık. Kim bilen tutacak? Gel tut. Bak şimdi kıra tur. 2 manat bir yağlık. Давай. Ayrıl ayrıl. Hayırlı olsun. Ayrıl ayrıl. Yanaş yanaş. Давай. Yok yok ayrıl boğma. Yok yok. Yok ya. Yok. Tut balonu diye video çek. Давай. Halali hayır ha ona. Evet. Hadi. Давай. Ha, böyle dövecek. 2 manat bir yağlık şu arka. Давай, arası tutun. Atır beri. Basın be. Mey. Молодец. Ой, düştüm. Ha, pulun al. Молодец. İki. Şundan soň ketde palwanlar. Koy ver, koy ver, koy ver, koy ver. Bırak geçme hadi. Yok yok. Yok, yok, yiğitler bulamam. Ha, gitme. Boldy boldy. Ay молодец. Oyna zaten aytma. Uzuna sokanın çok anlaşılır. Boldy boldy. Boldy. Bana. Hay, молодец, молодец. Sağ kurat tutmalı. Bana bu ağacın yanına varam da sakal pes etseniz derim. Amara giyin durun. O giyin durun. O maçı tutun. Arası. Arası. Giyin dövremizi. Dövremizin zorları şu. Ağacan. Giyin dövremizin zorları şular. Koy koy. Aytdım ha. Kızlıhan'dan Gayrı Palvan, Burguçu'dan Ağacan Palvan. Kim oğlu Ağacan? Tanrı oğlu Ağacan. Armiyadan taze geldi. Oldu. Akşam geldi. Kulu oyanım Kamil başlık. 250 man bar koydu. Davay beri. Şunun üstüne yaraş akşam 25 man koydu. 275 man olsun barası. Kaç kıra kaç. Bir günde Kunda yan orada ayırma. Şu Ağacan Palvan'ın, Gayrı Palvan'ın üstüne bunlara dukterden hem 50 manat oldu. Ana. 325 manat oldu. Arası. 325 manat şuların barısı. Arası tutun. Bana ne? Nesip etsin. Nesip etsin. Bar, meyli. Istanma, istanma. Sen ýaňy talap etdiňiz dämi? Talaba. Kim talap etdi? Bir manat bir ýalyk kim talaba. Hawa bana goýup otyryn ha, başlap otyryn. Aýryl aýryl. Kiçileriň göreşini otyrym aýryl. Goý telefon goý. Ýa kiçi göreşe, sizler indi ketde palwana. Tomaşa gelseň gel.